Dördünji jelese Mesaili Hanawadigi içer maşgalalaryň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, Allah Teala menden hem kabul etsin. Yatan ökde im yok, Ýatan adama din ýok diýýär. Her bir nimeti ele geljek bolsa, şoňa zähmet çekmek gerek. Dünýe-de şeýle, din-de şeýle. Bizem hem Allah Taala towfyk kylyp dursa, okyp durus. Onsoň şu suratynda eýni bir baý adam baýar, öňküsinden artykmaçrak baýar. Şoň boýnuna wezipe, zekatyny garyplara eltip bermeklik. Diläp geleninde berseň berersiň, ýöne wezipäň garyplary gözläp, kim garypdan garybrak, kim muhtajrak, kim gerekliräk, şolara eltip bermeklik gerek bolşy ýalak, Eýni şu suratynda biz hem ki Allah Teala bir zerre ihsan edipdir, elim beripdir. Biz hem şuny eltip täwil bermelinden. Eltip de şuny öwretmelinden. Çün Allah Tebarek ve Teala Kur'an'da peygamberlerin hakkında ve erselne biz iberdik diýýär. Sen şu bir birini iberýäň. Şu sen iberen adam falan iş et diýip iberýäň, ol oturan ýerinde otursa, Men palan işe iberdi, gelsin şo meň üstüme diýen mana dogry bolup bilermi? Seni iberipdirle, palan iş etmeden çüri. Sen şol işiň yzyndan gitmek bolýar, şeýdem. Eý suratynda ulamalar hem şeýle wezipesi eltip bermekdik. Inki bir hüjre salýar, zat etýär, geliň, getiriň, ol-da aýratyn bir hytmat. Okey, bir ýerde oturma bolýar-da. Emma ondan başga-da biz eltip bermekdik. Baryp öwretmeklik şu eýni şu ýaňky baýagaň zekaty bolşy ýalak bilim wezipe eltip bermeklik ýani. Onsoň biz hem şu oturyşyklardan Fezaý Hakykyda hem de oturyşyklar bolýar. Geçen hepde 3 gün mesjitde etikafdyk. Bir 50-60 nefer falan çefer üýşüp dinden, diýanatdan öwrendik, öwretdik. Olakan bir öwrenýän zadymyzda üýşmeleňlerde näme? Ahlakly bolmaklygy öwrenmeklik. Goşa suratynda fezaýy mejazi-de şu kun Allah Tagalaň bir açan ýoly abi. Mundan batyl hem istifade etýär, hak hem istifade etýär. Hemme zatda şeýle, pyçakda şeýle şu wagt pyçak bilen mal gara-da öldürilýär. Goşa suratynda Hudaý saklasyn. Adam-da öldürilýär, Hudaý saklasyn. Onsoň menden hem Allah tebarek we taala kabul etsin. Baraýly indi öz gürrüňimize. Her ynsanyň hasdan hasda täze bir durmuşa çykyp, öýlenip ýa bir hulasa başga biriniň üstüne zenana bolup baranyň ulakan islegi, arzuwsy näme? Bir hoşluk. Bir gowy ýaşaýyş, dogry ýaşaýyş. Süýji ýaşaýyş, mähribanlyk bilen ýaşaýyş, kynçylyksyz ýaşaýyş. Egerçe beni Adem bigam ne başat, eger başat beni Adem ne başat. Adam bu dünýe Hudaý Teala kynçylykdan üçin ýaratdyr-a. Ýöne onda-da bir aňrybaş kynçylyk gelsem başa gaýlatmasa, ylalaşyk gezseň, oňşuk gezseň, dert-de bar, dert bar-da bilýäň. Dert bar gije seni ýatyranak. Dert bar oňşuk gezip ýarsyn-da. O derdiň ýanyna bir dert jan bolýar. Şu suratynda her bir ynsanyň bir musulman ýa gaýry musulmanyň gürrüňi ýok. Her bir ynsanyň ulakan arzuwsy näme? Gawy ýaşaýşa ýetmeklik musulman dogan. Bu bir tebigy zat ýani. We Halygy kainat ýedi gat asman, ýedi gat ýeri saklap duran Allah Celle Celaluhu Tebareke we Teala Subhanahu we Teala şuny wade beripdir öz Kuranda. Allah ike bizi ýaradypdyr. Biz ýokmuşdyk awal. Biz awal ýokmuşdyk, bar edipdir Allah Taala. Şu Allah Celle Celaluhu Kuranda wade beripdir şuny. Men size arassa ýaşaýyş berjek diýipdir. Ýöne berjek diýmäpdir. Hatmin, hatmin berjek diýipdir. Ýöne näme etseň diýipdir? Meni Allah bilen pygamberime görä bolsaň diýipdir. Pes onda türkmen ilden ki meň türkmen dilim bilen şu eşidip dursaňyz, her kim öz ýaşaýşynda, durmuşynda halka görä bolmaly diýip, Halykyň hokmuny depeläp beren bolsa, ile görä bolmaly diýip, dini depeläp beren bolsa, ol adam hiç wagtda ak gün görmer ýani. Arkaýyn bol ýani. Allah Taala muny Kuranda galam çekip goýupdyr. Ýazyp goýupdyr. Mukadder edipdir. Ma yubeddelul kawlu ledey. Allaň ýanynda sözem iki bolmaýar. Şu bir zat diýipdir, Hudaý üýtgemeýär, Kuran hem üýtge, Kuran hem üýtgemeýär, şerigat hem üýtgemeýär. Şu Allah Taala şu aýdan sözi kim üýtgemeli? Biz üýtgemeli. Biz dogrulanmaly. Pes onda awwal başdan biz eger ýaşaýşymyzda bir gawulyk bilen, süýjülik bilen, mähribanlyk bilen ýaşaýşa başlap-da uzak gitmeli bolsak, awwal başdan şu duýgy, ki men halka görä boljak ýa, Halyk näme diýipdir? Men ile görä boljak ýa, din näme diýipdir? Men Hudaýa, şerigata görä boljak diýen duýgy bilen başlasak, otam şol duýgyň düýbüne Allah Taalanyň nur-muhabbeti, Allah Taalanyň haýry-ihsany, bereketi ýagyp-da, dünýä ahyrete abat bolar. Allah Taala wada beripdir. Wa men ya'mal salihan min zekerin ew unsa we huwa mu'min her bir erkek zenany ki eger meni Allah bilen pygamber pygamberime görä ýaşasa näme etjek ýa Allah? Jennetiňi berjek diýmäpdir öwünçä. Öwünçä şu dünýä wada beripdir. We berjek hem diýmäpdir. Näme diýipdir? Felenuhyiyennehu hayaten tayyibe Hetmin hetmin şu erkege, şol zenana şu dünýede arassa ýaşaýyş berjek diýipdir. Allah Tagalaň aýdan sözi şu. Pes onda kime görä bolsaň Wa men ýagmal san min zekeri we huwa mu'min, mu'min bolsa diýipdir. Hudaý bilen pygamberime görä, pygambere görä bolsaň diýipdir. Pes onda her bir är heleý Her bir hanabada, her bir eçer maşgala öz duýgusynda, öz durmuşynda, öz alyp barýan tertibinde şu sürgüni öňe sürse ki, men Hudaý bilen pygambere görä boljak, şoňa görä ýaşajak diýseň, Allah Taalanyň mededi bar, nusreti bar, towfygy bar, hemme zat bolar durar inşallah taala. Emma ýok, Hudaý bilen pygambere görä bolmasak, şu dünýede aklyň kökelmeýär Hudaý Taala. Aýdyp goýupdyr. Wa men a'rada an zikri her kim meni Allah'ın şerigatyndan ýüz öwürse diýipdir. Namaz ýok, namaz jemaat ýok, hejap ýok, aýdym-saz eşidýär, gitar eşidýär, dutar eşidýär, haram-halal saýgaranak, mährem-namährem bilenak, şerigat bilen işi ýok. Allah Taala näme diýýär? Fe inne lehu maişeten zanka. Ýaşaýşy daraň-direň bolar diýipdir. Kimden göresem, özünden görmek bolýar. Etseň görersiň, gazsaň düşersiň, ýaksaň bişersiň. Näme diýýär? Kakma gafyny, deperle gafyny. Otam şu taýdan awwalky, ýagny barahym biz ýaşaýşymyzda är-heleý bolup başlanýar, ýa başlanypdyr, indi barahym bir gowy gadam artjak bolýarsyň, awwal şu duýgy ýaşaýyşdan çykmaly, halka görä bolmaly diýen duýgy çykmaly, halka görä bolmaly diýen duýgy gelmeli, ile görä bolmaly diýen zat çykmaly, dine görä bolmaly diýen zatlar ýaşaýşa gelmeli. Otam şu geldimi, Amma Allanyň mededi bar, nusreti bar. Bir mysal uraýyn, hadi bir mysal. Bir adam bar, bir robot bejerýär. Robot bilýär, adam haý ahani, demirden bolýan adamlar bolýar, pelesikden bolýan, a bir adam bejerýär de bilýän. Şoň üçin hem näme etýärler? Bir jäbeýe desturda hendesi bar şoň. Kellesindedir her ýerine goýýarlar. Ondan şoňa küllen iş etmekligi öwretýärler de şo. Şo bilen iş etýärler, juşkary etýär, teraşkary etýär, maşyn sazy etýär. Öýüň işini etýär. Muhtelif işler etýärler şu robotlar bilen. Işleri şoňa destur berip goýupdyrlar. Şu eýni barahym şu bir adamyň etýän işini belki barahym bir 10 adamyň etýän işini şol adam şol robot etýär. Onam oň ýöne jabi taksymy bar, taksymy wezaýyfy bar. Oňa mana küllen täbiz kadisi de bolýar. Bazen äzalar harap bolýar, täbiz etme bolýar, tämir etmeli bolýar. Rogan kary ýag urmaly ýerleri bolýar. Şarj etmeli wagty bolýar. Hulasa şi robot diýenleri ýene bir demirden bejerilen zahyry bir biziň işimizi etýän bir adam ke şony gözläp durmaly, idäp durmaly, oşa suratyny bar şoňa habardar bolup durmaly bolýar. Indi bir adam gelse, sen şu roboty bir bejeripdir da indi. Şoň gelip bar aham jäbe desturatyny, destur berýän şoň öz ýaňky duýgusy bar, şony üýtgetse bir adam. Oň ýag çalmaly ýerleri bar-da, ýag çalmalyň ýerine suw çalsalar. Şarj etmeli, barga urmaly ýerde o näme mesele bilýän, suwa ursalar. Ýa başga bir zat soksalar. Şo suratyny täbiz etmeli ýerinde täbiz etseler, ýöne oň öz gatasyny goýmasalar, başga bir zat goýsalar, şo rabat näme bolar seň nazarňa? Şo bejeren adamyň öýünde dogularmy ýa dogulmarmy? Şoň aýtýan işini dogrularmy ýa haraplarmy, näme eder şo? Eý ony bila teşbih mysal urupdyrlar. Bila teşbih mysal urýan. Allah Celle Celaluhu da bizi ýaradypdyr. Bize jäbe dessurat goýupdyr ki şoňa din diýilýär. Etmeli etmelileri şonda belli edipdirler. Iýmeli iýmelileri belli edipdirler. Içmeli içmelileri belli edipdirler. Gulak asmaly gulak asmalylaryny belli edipdirler. Ha, barmaly barmalylaryny belli edipdirler. Etmeli etmelilerini belli edipdirler. Hemme zat belli edipdirler. Indi şul adam gelip şol goýulan manahan jäbe dessurata görä bolmasa. Häki robatyň jäbe dessuratyny öwez etdiler da bilýäň. Oňa görä bolmasa. Içmeliler diýen zadyny içse. Häki robatyň manahyny emmanda ahyr suw guýýar ýagyň ýerine. Geýmeliler zady geýse. Etmeliler zady etse. Şul adamdan näme galar? Şo robat, bu da adam. Onda jäbe dessur bar, munda jäbe dessur bar. Onda iýip içmeli zady bar, özüne görä, munda iýip içmeli zady bar. Onda emmany ýaglamaly ýeri bar, onda şarj etmeli ýeri bar. Onda bir düzgüne getirmeli zatda bar, robaty. Eýnen suratynda Allah Celle Celaluhu bila teşbih adamzada ýaradypdyr, ýaratmakda dessur goýupdyr. Iýmesini, içmesini, geýmesini, minmesini hemme zat belli edip goýupdyr. Indi wagty şo robat sen, şo robat sen Şu robaty bejeren adamyň dessuryna görä bolmany başga bir zatlar şoňa duýgusyny berseň, etseň, şo seň öz äleyhiňe turup seň etmişiňi haraplaýan bolsa, indi wagty bir adamda o zat eke şony ýaradypdyr. Şony bejeripdir, halk edipdir. Şoň aýdanyna görä bolmasa, ol adamda näme galar? Ol adamda mana hem hiç zat galmar diýen söz. Dargar diýen, dargar. Şo robat dargar dämi şeýle bolsa? Ýag urmaly ýerine suw urda sen. Saňa suw içmeli diýipdir, sen arak içseň. Sen Kuran eşitmeli diýipdir, sen bir muzik eşitseň. Sen hijaply gelmeli diýipdir, sen jama gelip-de fesat etseň. Menden haýsy birini aýdaýyn? Şu Hudaý sen şergin tersi. Şu robatdan robat bolup işini etmän nabut bolup dargaýşy ýaly ol adamda dargar gider ýani. Şo taýdan Allah Taala diýýär näme diýýär? Wa men a'rada an zikri. Her kimimiziň jäbe edýän suratymyza görä bolmasa, Sen bir robot hamana. He? Sen oň aýdanyna görä-de. Sen oň diýenine görä-de. Allah näme diýýär? Fe inne lehu maişeten dank. Dargar gider diýipdir. Daryň diýlen betbagt bolar diýipdir. Ne yapalım bu biz kefir robotyň hakyny kabul etýäs. Emma diniň hakyny kabul etmejek bolýar. Hä, biz dinden agah hem diýip musulman dogan. Otam şu taýdan sure Abasada gelýär. Allah Taala näme diýýär? Qutilal insanu ma akfara. Min eýyi şeýin halaka min nutfe kutilel insanu Lanet edilişi ynsana diýýär. Şu kafir ynsana aýtýar. Näşükür ynsana aýtýar. Bidin ynsana aýtýar. Ma akfarahu nagadar näşükür şu diýýär. Nagadar näşükür näme? Jäbeý desturat bilen işi ýok. Min eýyi şeýin halaka Allah ony nämeden ýaratdy diýýär bilýäňmi? Allah ony nämeden ýaradypdyr? Min nutfe, bir damja suwdan. Halakahu, ýaradan şol. Fekadderahu, el, aýaklary endada beren şol. Tümmes sebile ýesserehu, enesiniň göwresinden çykmaklygy aňsat eden şol. Tümme ematehu, enäni kim öldürjekse şol. Feakbarahu, göre saljak-da şol. Tümme izâ şâ enşer, enäni kim agşam halan wagty direltjek-de şol. Bu o bilen işi ýok. Öz sürgünine görä ýaşaýar. Şol robatyň nabut bolşy ýaly, bu-da näme etýär bilýäňmi? Özüni nabut etýär musulman dogan. Onsoň şu taýdan Ýani şu günki gün biz öz zindigimizde awwal başdan dindar bolmaklyga alada etmeli. Hudaý Taala görä, pygambere görä, şerigata görä bolmaklyga alada etmeli. We mundan aýdaýyn we biziň türkmen ilimizde bir gazawaty naadylana bar. Geplese ahullaň özi näme diýip tutýar-da. Baba ahulla pygamber de, ahulla perişde de, ahulla mesum de. Şeýle ahulla ynsan. Ynsan da biz şeýdem. Biz olgu bolmaly dogry. Hop. Biz olgu bolmaklygyň gürrüňi ýok. Doktorlar da olgu bolmaly dälmi? Doktorlar da bir senf ynsan da şeýdem. Oham. Başga cerrahda da olgu bolmaly. Nanwala da olgu bolmaly. Oham taraşkarda olgu bolmaly. Biz de bir senf insan, ahun molla, ulama. Başga da insan. Biz başga bir zat däl ha. Eýni bila nisbet. Dükderleň içinde şu wagt zirmizi alyp hyýanat etýän bam ýokmy? Bam ýokmy? Badem? Dükderleň özi näme diýilýärmi? Palan dükder adyl, palan dükder haýyn diýerler. Taraşkarlaň içinde seň beýlesini beýläk edip, malyň malyň beýlesini beýläk ýaplap, gatyň malyňy görýän bam ýa ýok? Bada. Bilan süt bagyşla, çörekhanaçynyň içinde. Oňa ýok-ýok zatlar garyp, ýok-ýok joşlar garyp, he? Gadat şamy dogrup şurjak bolup. Ha, öz hetdinden aşyryp edip beren bam ýa ýokmy? Un satyp beren bam ýa ýokmy? Bar dämi? Aý çörekhanaçynyň özi ne diýilýärmi? Ya her bir sen daşgaýlaň içinde. Muallimleň içinde. Ha, mudirleň içinde. Ha. Sen indi her sen tut da. Eý şo suratynda ahulla-da ynsan aga biz perişde-de. Biziň içimizde bagyşlaň-a haram iýip beren ma. Harama gidip beren ma. Ha, wam alyp beren ba, wam berip beren ma, ders et berip beren ma. Emma biziň hemmejigimiz beýle däl ýöne. Namazçylykçy bilýäňmi? Ahunlaryň hakynda, eý ahullaň özi näme? Ahulla-da Allany aýa görseň. Ahullaň Allany myssa bar da ýa. Şu wagt şu ýer kümüşdepämiz boldy dämi? Kümüşdepäň hemme ahullaň ýüzüni ýuwan nä ki? Başga ýerinde ahullaň ýüzüni ýuwan nä? Türkmenistanyň ýüzden 90 ahullary olgude. Açyk aýdaýyn. Ýöne halal diýip beren kän, hyýanat etmejek bolup beren kän, ýöne hä allanyp olaň-da harama düşmesi bar. Bir hom towjih edipdirler, şeýle bir haýypdyrlar, yzy başga bir çykypdyr. Odam stada oturyp, aý ahullaň özi näme diýip, ulakam bir hyýanatçy. Adamlar iba öz edip beren haramyna garaz bir täýidiýe gözleýärler, bilýäň. Garaz ahullara ýapyşjak. Sen ahulla her bir zat bolasyn, ertir her kim öz görüne özi girer. O taýda her kim öz jogabyny özi berer. Ahulla-da ynsan, ahulla başga bir zat däl gardaş. Ahulla iştiba etýärler. Ahulla ýaňy aýtdym, ahulla her forma berende bar, emma gawularda bar. Hudaý diýip berenler birde bar. Hemmesini bir aýaga oturmaklyk wallahi ony hyýanat diýen iş. Olam şu taýdan ýene biz awwalky merhelede Gerekli ki dindar bolaýly. Ol gu bolaýly. Dindar boljak bolsaň, iki iş etmeli. Bir, doga etmeli. Ya Allah, men hidaýet et. Men sabyt gadam sakla. Namazyma, namaz jemaatyma, dine, diýanata ya Rabbi Allah meni şu form ya Allah gaýym sakla diýip doga etmek gerek Allah Taala'dan. Ikilenjiden dindar adamlar bilen gatnaşmak gerek, oturyşmak gerek. Baryşýan ýeriň, oturyşýan ýeriň, kepleşýän ýeriň, gatnaşýan ýeriň kim bolsun? Dindar adam bolsun. Şu iki zadyň berekedine günbe-gün dindarlygyň gabylanlary gider. Onuň şu arada içer ýagdaýda bir muşkil tapylýar. Ke şu günki biziň öz aramyzda tapylypdy. O näme? Awal är heleý bolup Bihut suratyny toý edipdirler. Din näme, diýanat näme, Hudaý näme, pygamber näme, şo gara bihut zatlar bilen ekerduw bilen, jaz bilen, peziraý bilen, talar bilen teleki zat bilen toý tutupdyrlar. Gelipdir zendigin gurupdyrlar indi, soňram düşünişipdirler. O, etmelimişik, harammişik, falanmişik, gel toba gelýärler. Indi görseň erkek onça toba geläýýär. Ýa görseň zenany onça toba geläýýär. Otam sada şi erkek keleýiň arasynda owal bir duýgy bilen ýaşap ýarada bula. Indi erkek düşünipdir. Din diýipdir, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah düşünipdir. Hä men beý diýip söz beripdir no Hudaýa, Hudaýa görä bolmaly diýip. Namaz düşünipdir, hä men namaza söz berýän owy. Kuran okamaklyga durupdyr, hä Kuranda beý diýipdir owy. Şu zatlar düşünip indi adam näme etjek bolýar? Üýtgejek bolýar, üýtgäp ugraýar. Otam şu arada är-heleýiň arasynda uruş döreýär otam. Üýtgäp, indi adam başa bolmady, ýa zenana bolýar. Ýaňy ýol mysal ýana baramda, o zenana name ýazypdyr bir, uzak. Men hijaply bolasym gelýär, men jelbaply bolasym gelýär, men ýüzüm örtesim gelýär, men mährem namährem raýat edesim gelýär, men falan edesim gelýär, şulaň hiç haýsy adamym etdirenagyn diýýär. We indi şu durduň tersine-de bolýar. Erkek düşünipdir, takgal goýjak bolýar. Mährem namährem raýat etjek bolýar, halal-haram saýgarjak bolýar, eşitmeli diýjek bolýar, barmaly diýjek bolýar, arada näme etjek gürrüň döreýär. Şarda näme etmeli indi? Şu aşy bolup duran zat jamaat. Bäzen diýerler-de, Hafyz Ýolmaň bar aýalyna bir adam diýer, aýal bilen uruşýar diýer-de. Aýal bilen Hafyz Ýolmaň uruşdyranak. A ol şerigat okap durmapdyr, bir ýaşaýyş pişepdir, indi uruşýarlar-da, biz näme diýeli? Bir Hudaýa görä boljak bolýar, bir halka görä boljak bolýar, uruşýarlar. Tagsyr mende däl ki, a o düşünişmäpdirler. Tagsyr mende däl. Men nagadyr muhabbete tabşyrýan ahy. Şun ýalak ýerlerde musulman doganlam zenanaňa zor etme. Zenanaňy öz düşünen zadyňa agram berme. Zorlap etdirjek bolma şuňa şu wagt. Men bir dost oglan bardy. Oň adamsy düşündi, zenasy düşündi seni. Indi zenasy şu elhamdülillah senden näme düşündi o da. O zaman ol öz sözünde inşallahu taali diýe gürrüňde. İnşallah taala diýmeli. Omy inşallah taala diýme, sen inşallah taali diýme, inşallah taala diý diýdim. Onu bolýa diýdim. O zaman bir iki hepde dagy Şony dogrulajak bolup dol inşallah taali, inşallah taala diýýär. Inşallah taali, soňam dogrulady şuny. Onsoň men soňam oňa diýdim, falany diýdim. Sen birçe däne harfy dogrulajak bolduň ki, awal gyşyk öwrenipdirsiň diýdim. Şu iki hepde wagt alýarmy ho diýdim. Seň aýalyň owal bir muhitde, bir pikirde, bir tefekkürde, bir bineşde, bir duýguda gezip, küllen başga bolmalyk gezip ýör. Sen alakadan şo şatda, fedakanam dogrulajak bolýaň. Sen bir harpyň üstüne iki hepdeläp güýmendiň diýdim. Sen näçün gyssaýaň diýdim. Sen meýdan ber heniz. O men näme edeýin diýdi. Näme etmesi ýok. Dost günbe muhabbetiňi artdyr. Seň adamyň, seň zenanaň şuny bilsin ki, hä, wede şi meň adamym Din diýanatga gelen bäri düşündi. Fehmi, ahlagy, reftary, kerdary, goftary üýtgäpdir, gawy bolup barýar, sabyrly bolupdyr. Öýüň işine kömekleşýänligi, ha, meriz bolanda işiňe kömekleşýänligi, kep gulak asýanlygy, hulasa şu şerigata ters bolmadyk ýerde şu adam Men diýdim, sen mähribanlyk görkez özünden diýdim. Ikilenjiden diýdim, aýalyňa doga etdir diýdim. Ki ýa Allah, meň adamyma bula bir ýola giripdir. Ýa Allah, şahak bolsa, meni hidaýat et ýa Allah diýip, adamy zenanyň doga etsin diýdim. Üçünjiden diýdim, şuny diýdim, gawy boýdaşlar bilen gatnaşdyr diýdim. Zenanlar diýip, hijab, din, diýanat, Kur'an, şerigat diýip bärle. Şolara gatnaşdyr diýdim. Osam bara-bara kemale hemneşin der men eser kerd we gerne men haman hakem kähissem bolýar. Gawy adamyň duýgusy zady saňa eser etýär, bara-bara düzelşer gider diýdim. Elhamdülillah wel minne şu şu wagt 190-95 düzeligli. Onsoň şeýtmedi. Aýtjak bolýanym, ýa hamana zenana indi Düzeljek bolýa adam sogaýnak on şo zenana ýolma halyna bir name ýazan näme diýim men diýýä-de. Men sen doga et adamyň hakyna. Ýa Allah şony hidaýat et. Ýa Allah şony hidaýat et. Hidaýatyna doga et, mähebbetiňi artdyr, sylagyňy artdyr, hytmatyňy artdyr. Ýa Allah şony hidaýat et. Diýip doga et diýdim, Hudaý ta saňa ýol açar diýdim. Hä bir gürrüň bar indi. Bir ýyl bar, meýdan bermeli, iki ýyl bar. Wagt ber, üç ýyl bar. Hakga aýt sen indi Ýene-de ol aňryrak-aňryrak häki etse, hop, ahyr, ine, hatda gyrmyz gardaş, men çekmeli zähmeti men çekdim, aýtmaly zady aýtdym, diýmeli zady diýdim, men başarjakýa diýmek bolýaň ahyrda. Ahyrda belli etmek bolar ki, ýöne bir goladan şuny gaňryp, şuparym mähebbeti zady, urşa zady tebdil edip, din şuny öwretýär, din diýýärler şul-ow, din diýýärler bir gatylyk-ow, ýok. Onam şu arada şu dos oglan bilen zat bilen soňram biz näme etdik bilýäňmi? Biz jeňňele gitdik otam. Onuň zenany näme etdir? Siz zenanlar bile gezdirýän-ow diýe. O zenanlar näme gezdirmändir? Zenanlar gezmek haky ýokmy? Biz jeňňele gitdik otam. Otam men şu zady ammarda 40 metrde çadyrym bar. Derrew zenanlaryň daşyny çekdik otam. Perde etdik, bir halbatrak ýere bardyk. Otam men oglanlara diýdim, şu gün diýdim, küllen zenanlar zat pişirtmeli däden diýdim. Mundan goşulyp pişirip berler. Çaý biz demledik. Tawugy-da biz pişirip berdik. Gaw hytma etdik. Onuň zenanasy, o bula büjrew diýýär-de, baba. Sakgally bolanda, selleli bolanda gezmeli diýen gürrüň ýok. Zenany hijaply bolan bolmaly diýende barmaly diýen gürrüň ýok, gatnaşmaly diýen gürrüň ýok, tefriýe gitmeli diýen gürrüň ýok. Şu dini, ýani onda din ejada beren ýerinde gaty kökezmeli. Mährem namährem hä Hudaý çyzyk goýupdyr-da biz näme diýeli. Siz ol tokda bolýan, biz bu tokda bolýas. Şeýle dämi? Muzik eşitmeli ol aýra gürrüň. Teleki film gözlemeli aýra gürrüň. Bu zatlara jort kesik başarmaýan diýip durmaly. Emma ol zatlary ki şerigat biz ejaza beripdir. Biz ştalarda öz hanabadamyz bilen mähebbet bilen gelmeli. Gyzyňa mähebbet bilen berhor etmeli. Gyzyň saňa şu kadar muhabbeti bolsun, ki ýürek sözüni saňa aýtsyn. Ogluň saňa şu kadar muhabbeti bolsun ki ýürek sözüni saňa aýtsyn. Saňa aýdyp bilmeýän nänesine aýtsyn. Sen bilen dost bolsun. Onsoň inşallah şoň bereketine hem öýde tälim bolsun, gatnaşdyrylsyn, doga etdirilsin, Allah Teala gün-be-gün hidaýeti artdyrar gider inşallah taala. Şu bir möhüm zat ýene zat. Onsoň bir är heleýlik başlamazdan öňünçä aýal ogullarymyzyň da oýlanmaly zady bar, jawan oglanlaryň da oýlanmaly zady bar. Eger biziň aýal ogulymyz awal içerde öz öýünde din edilýän bolsa, Aýdany bolýan bolsa sende bir ýerik barjak sen. Teotaşa aýdanyň bolmasyn. He? Ne diýeniň bolmasyn. Sen şony wagt başga bir ýerik barýan. Sen öz öýüňiz däl o. Sen başyň adamsyny gowaryp dursuň. Şu adamyňy gowaryp dursuň. Şaýat näme sen aýtýanyň bolmasyn gaýynlaň. Atada gaýynsaň sen aýtýan bolmasyn. Baldyň sen aýtýanyň bolmasyn. Sen ýene bar hem durmuşa çykyp barýan bir sürü kynçylyklar bar öwde. Eger içerde bar ahim sen aýtýanyň berýänler bolsa, aýdan wagtynda berýänler bolsa, şaýat indi aýdanyň bermesinler, aýtýan wagtynda bermesinler, berjek diýseler-de. Ýa öýde eger gahar bolup-da bir kun ökeläňde-de, ýene saňa palan jan diýip durulan bolsa, o taýda sen ökeleseň, sen täze ökelemäňde-de bir açylmaly, täze ol adamyň-da göwnüni görüp bar, onda bar ahim näme etmeli bilýäňmi? Täze hoşamaýlyk etmeklik gerek. Hytmat tagazasy her bir zatda hytmat tagaza etmeklik gerek. Eger içerde seň näneň däneň diýeniňi etýän bolsa, şä otap barsaň, gaýynlaň, gaýynataň seň diýeniňi etmesin aýtjak bolýar, otapdan gewreli bolmak bar zenanlara, oglan saklamaklyk bar. Kän kynçylyklar bar öwde. Ýöne durmuşa çykmaklyk kän kynçylyklar boýun almaklyk. Näme üçin etýäs? Effede pakdamany bize gerek. Aýala-da gerek, erkege-de gerek. Asyl aýal alynýar, şunuň üçin alynýar. Şol effede pakdamanymy biz saklajak bolup aýal alýas. O zenan-da effede pakdamany saklajak bolup äre barýar. Oşa arada hemme şu kynçylyklar razy bolýarsyň, şuň hemmesini elbetde Allah razy bolsun diýip etsek, din diýip etsek, diýanat diýip etsek, şuň hemmesi ibadat boljak, hemmesi näme sogap boljak bize. Biz bir maksat bilen ýaşap ýatyr şu dünýede şeý dälmi? Bizi alyp gitjekler. Bizi öljek, gabra saljaklar, ebedi zendigi we öwde musulman şu ditgadan gözleýär. Oşa taýdan malahym, şularyň hemmesi bize ibadat. Beşertiki Allah razy razy bolsun diýip etseň. Pygamber Hudaý ýany bir gelipdir. Ýa Resulallah diýipdir, adamzat öz zenanasy bilen düşekdeş bolanda, şoň sogaby barmy diýipdir. Pygamberimiz şony sorapdyr, bilýäňmi? Ýa Resulallah diýipdir, adamzat öz zenanasy bilen düşekdeş bolsa, şoň sogaby barmy diýipdir. Pygamberimiz Subhanallah diýipdir. Subhanallah diýenleri kelime-i täejjub. Subhanallah, meger bir adam zyna edende günäsi ýokmy diýdi. Peki şoň günäsi bolsa ýalak, onda sogaby bar diýdi. Şo zatlar bize hemmesi ybadat şula, sogap şula. Zähmetli bolsa-da, zähmetsiz bolsa-da, sen çaý demlemäň, sen suw demle, suw bermäň, sen myhman gözlemäň, sen git-gel etmäň, sen adamyň hytmaty, gaýyndan gaýyntaň hytmaty, şularyň hemmesini eger bir zenana Allah razy bolsun diýip etse, şuň hemmesi ybadat bolýar musulman dogan. Sogap bolýar, Allahdan razylygy bar. Her Hudaý seniň aýdany bar ahym. Men bilen pygamberime görä bolsa arasy ýaşaýyş berjek diýipdir dämi? Şu şerigata görä bolmaklyk şula Allah Tagalaň wädesi bar şu zatlara. Şu zatlary inşallah şu taýdan yhlas bilen edeýliň inşallah taala. Şu gün zenanyň ulakan gorkýan zady näme bilýäňmi? Ikilenji aýal alamasyn meň adamym diýedi. Gara jany ýok şundan. Nagadyrda Hafyz Ýolman şunda şim gowy görýärler. Ki Hafyz Ýolman şu bilen muhalyf diýerler ha. Ikilenji aýalyma bilen Hafyz Ýolman muhalyf, men muhalyf däl. Ikilenji aýal almaklyga. Her kim şeraýyty bolsa nesip etsin alsyn. Ýöne meň meşwerem şu zamanda şu ýagdaý bilen almaň diýen. Men meşwere berýän wagt. Şerigatyň buýran zadyna menden muhalyf bolup biljek bolýan. Ha, şerigat ejaze beripdir ki, ýöne ha şeraýat gerek. Şeraýaty bolsa her kim şeraýaty alsyn, nesip etsin. Ýöne istihara etsin, meşwere etsin ýöne. Öňe meşwere etsin, soň istihara etsin. Hem jüri almasyn ýöne. Bir zat diýjek bolup barýan, zehnimden çykdy. Onuň şu dogrusynda bar ahim, ýene etjek bolýanym, biz içer ýagdaýlarymyzda şu zatlary eger biz dogry dogry nähak etsek, şu zatlar näme bolýar? Ibadat bolýar, ibadat. Bu erkek adamda şeýle. Sen zaman iki öýlenjek bolýarsyň, awal sagat 12-de ol tükände oturyp gezip beren bolsaň, awal sen gaýgyň fakat pul tu jibiň bolsa, jübidäki puluň bolsa, awal sen halanyň gidip gelýän bolsaň, Indi o öýde biri ýaty, biri oty, ene-atasyndan aýrylyp gelipdir. Külli dünýeden üzük gelipdir, senlik gelipdir. Sen indi gelip şuň gewünini görmejek bolsaň, alma-da sen näme şeýdäm. Öň sen alýaň ony sen. Sen ýene öňkiň ýaly bilansy bagyşla, elbat edip, lat geri edip, a ýoluň ugruna oturjak bolsaň, sagat on ikide birde muny pytada ýoluny kökezip, göreldedip goýjak bolsaň, sen alýarsyň milletiň çagasyny. Ýene çokan bolsa mes'uliýet peziri, oňşugy boýun almaklyk gerek. Musulman dogan öýlenjek bolsaň, aga indi sen mundan beýläk gün oňşuk ba. Indi öý salmaly sen salmaly. Hawa. Ondan soň oglan boljak, ondan soň gyz boljak. Şu zatlar bar bilýäňmi? Şu zatlary ştadan, ýani başdan boýun almaklyk gerek. We awal ahyr ýaşaýyşda bir ulakan dilemeli zadyň biri näme bilýäň? Saglyk. Hazreti Ebu, Ebu Bekir Siddik radıyallahu anhu Peygamber Hudaýdan dünýeden gidenden soňra Menbere mindi diýýär. Pygamberimiziň menberine. O hem şol pygamberimiziň geçen günleri ýadyna düşüp, täze ölen wagtyň yz ýanyna gözüne ýaş gelip aglady diýýär. O soram özüni kontrol edip aýtdy diýýär, pygamberimiz eşitdim, bihterin zady ki, ýagyndan iman, dogry imandan berilenden soňra, dogry iman adama berilenden soňra bihterin zat näme diýipdir pygamberimiz? Afiýet, saglyk diýipdir, bilýäňmi? Saglyk. Oşa saglyga doga etmeli. Ýa Alla saglyk bereweri. Afiýet bereweri. Meniçlikden aýraweri. Kynçylykdan aýraweri. Ad-dua salahul mu'min. Ýarag şo. Ýedi gat asman, ýedi gat ýer saklap duran Allah Taala senden ýalbaryp gezmeli. Hadysda gelýär-de, depeden biziň günämiz derekli ýa imtihan derekli bize bir bela gaýtýar diýdi depeden. Palana palan bolmaly. O bir tarapdan tarap doga etýär diýdi. Ýa Alla menden belany daşalt diýip. Doga gitýär diýýär göýüňe, o depede, depeden bela-da gelýär depeden, asmanda uruşýarlar şular diýýär. Doga diýýär, belany yzyna urýar diýýär. La ýeddul kada illa doga. Pygamberimiz diýipdir, Allaň ýazgydan hiç zat üýtgetmeýär meger doga diýipdir. Doga Allaň ýazgydyny üýtgetýär. Otam şu taýdan şu oglanlarymyzyň hakynda, adamyň hakynda, zenanaň hakynda, günoňşyň hakynda, saglyň hakynda hasdan has-da näme etmek gerek bilýäňmi? Doga etmek gerek inşallah. Şu beter möhüm zat. Om är helelikde bir dawa salýan zat bar ara. O-da näme bilýäňmi? Şu aradaky mal bar, mal. Aňyrdan hamana erkek tarapdan gyzyl lakýarlar heleýe. Türkmeniň orfunda, bu zatda orfy mesele, türkmeniň orfunda gyzyl geline dakylýar erkek adamyňky şo. Megeriňki şadamat özi seňki bolsun diýmese, kimiňki? Erkek adamyňky. We zenana aňyrdan öýlerinden mal alyp gelýär, Öz maly-da, özüniňki, ýa mähriýe diýip berlipdir, özüniňki. Onça arada dawa düşmez ýalak bir çarçuplar belli etmeli. Sözüň söz bolsun, hawa, näme berdim bolsa şo berdim bolsun. Eger zenanaň haýsy bir zadyny satsaň, erteki gün alyp bereýin diýseň, sözüňde durmaklyk gerek. Namart kimdir biler bolsaň, her iş diýseň diýer baş üstüne. Azym aýyş kylar bolsaň hiç tapylmaz iş üstüne. Şo taýda namardy ýetmeli erkek adamda. Göreş etdi, gulak halkasyny beripdir, gerdenbendini beripdir, enesiniň ýadygärlisini beripdir, şeýle dälmi? Şu suratynda şuny habardar bolmaly, belli etmeli-la, belli etmeli. Seňki seňki bolsun, meňki-de meňki bolsun. Araň belli bolsun, onam şu suratynda bir mehri-muhabbet bilen inşallah ýaşamaklyk gerek. Çarçupla belli bolmasa, onam ol ara gürrüň salýan zat ýene, ara gürrüň salýan zat. Bu oglanlygyň-da bar ahym, oglanlygyň. Men arada Hafyz maňa näme diýdi? Däde, o otada bir bölek ýerimiz bardy bilen kötükde. Onki satyp dyndardyk elhamdülillah. Däde diýe, şu ýer maňa bera diýe da. Şu tada sen şoňa berseň, bir oglan, ol ogluň näme bolsam, o gyzyň näme bolsam. Şu zatlar ara kuduret getirýän zat bilýäňmi? Hemmesini deň gözlemeli. Ne manasy bar? Ogul meňki, nem, ogul meňki, gyz meňki. Hemmesi menden önmesen, şu gelip şu arada Nagadarlyň gewünini görmeli, nagadarlyň gewünine degmeli. Näme manasy bar şoň? Yzyna kine, kuduret, nagadar duşmançylyk döretmeklik. Şu zatlarda arada şu mal ugurda habardar bolmaklyk gerek. Kep gürrüň döremesin. Haýsy bir zat satylsa, goýulsa, şony hem öz jaýynda ýerine getirmeklik gerek inşallah taala. Içeri ýagdaýda ýene bir gürrüň salýan zat bar. O näme bilýäňmi? Birden bolmaz zat bolaýa. Çaý dökülaýa, gürhülläp, goldan gaçaýa. Ýa hamany är-heleý bolup bir gidipdirsiň, öwrülip gelşin bir kilometr ýarymda ýörýände aýal wiý, näme boldy? Mobaýlym galdy diýipdir. Bir kilometr ýarym ýere gitmedim. Şuny ýalak bir söýmeýän ýagdaýlaň bolýar ýaşaýyşda. Bolýan zat özi. Ýa sen hamana Zenanasy aňyrdan näneleriniň öýünden gelipdir. Üç-dört näneleriniň öýüne gidipdir. Gelipdir indi aňyrdan gelýär, adamyny görjek diýip gelýär. Adamsy gelen ýerinde görse adamsy çykyp barýar. Niräk? Onda men palan ýer bilen garar goýdum, sen gelmäkäň, sen geljek diýmäkäň. Ýa sen geljek diýipdirsiň, birden-de bir ýagdaý peş gelipdir, men barýan. Şun ýalak ýagdaýlarda razy bolmaklyk gerek, sabyr etmeklik gerek. Ýürek giňişlik kökelmeklik gerek. Kökelmeseň näme bolýar? Dawa bolýar dene, dawa bolýar. Gyýykçyk kelle munda ogurla. O erkege söz beripdir. Ýa zenana-da bolaýar-da. Zenanaň-da şeýle bir ýagdaý bolaýar. Birden-de bir bura piş gelýär. Öýlerine gitmek bolýar. Bir ýagdaý bolýar. Şonda aý waý diýip zeýrenip oturmaklyk. Pygamber Hudaýam öýünde näme yaparmyşdyk bilýäňmi? Pygamber Hudaýam öýünde bir zat bolarmyşdyk, bir zat gaçarmyşdyk, bir zat döwlermişdik. Allah mukadder diýermişdik. Allah isläpdi bolupdyr. Şu zatlary ýürek giň bolmaly. Bilýäňmi? Çaý dökülende dogman geçen bir zat diýip ýeňsäň ýaf gördi. Biz oglan kakşyny gördük-de, men oň şu oglan kam oýlanardym, şu gurbamy döküljek-ä dökülişden sewmez näme gaç derdim men. Ha berekella. Sünnete mutabyk her bir musybat düşse inna lillahi we inna ileyhi rajiun diýmeli. Pygamber Hudaýam öýünden birden çyra sönüpdir. Pygamber Hudaýam inna lillahi we inna ileyhi rajiun diýdi. Şun ýaly bir ýagdaýda peş gelýär. Bir huddatlardan üçin öz günüň ajy edip, agzyň ajy edip, sözüň ajy edip, günäkärçilik edip, öýdäkilerde al-wala salyp bara bozgullyga salyp durmaklyk şu bir erkek adamyň gylygy däl, bilýäň, erkek adam gylygy. Bolupdyr da. Geldi, gelýärkä mobaýl galapdyr da bir ýerde. Näme etjek, oň näme etmeli sen? Teoryň bilen ýerine gelýämi şo? Gaharlaryň bilen jaýyna gelýämi şo? Aý bolupdyr-da, bir haýyr bardyr Allah. Kuranda Hudaý Taala diýýär: "Wa asa an takrahu şeý'a we huwa haýrun lakum." Şebesa işleri bar, siz şony ýokuş görýärsiňiz diýýär. Şeýle boldy diýip. Wa huwa haýrun lakum. Halyňky şuda haýyr diýýär. Wa asa an tuhibbu şeý'a. Nägadar zatlar bar, siz gowy görýäňiz, ajap bolady diýip diýýär. Allah Taala näme diýýär? Wa huwa şerrun lakum. Şuda şer diýýär. Wallahu ýa'lem. Allah Taala bilýär. Wa entum la ta'lemun. Siz bilmeýärsiňiz diýýär. Onda musulman doganlam är-heleýlik ýaşaýyşda, ogul-atalyk ýaşaýyşda, ene-gyzlyk ýaşaýyşda, ýaşaýyşda bir zatlar bolýar, biziň söýmeýän zatlarymyz, aý, aý, Hudaý isläpdir, bolupdyr, bolupdyr-da. Näme etmeli? Hä, bir gürrüň bar ýöne. Bir etmeli işi etmeýäni bir bozgunlyga salsaň, gaharlanmaly bolar ahym, şeýle dälmi? Ýöne bir zatlar bilen nahasda birden-de bolaýýar. O-da şoň bolanda narahat. Şunýalak ýerlerde inşallah taala Ýüregi giň tutmaly, sabyrly bolmaly. Goşa suratynda bar ahim, güzeşli bolmaklyk gerek. Indi hiç güne acışyp durmaly däl. Peygamber Hudaý sen näme etdi bilýäň? Zenana, zenana naga. Hiç bir zenana öz erkeginiň hem aýtýan jüresi bolmaýar. Hulasa şuň awadallygy sen aýtýanyň dädir. Ahlagy sen aýtýanyň dädir. Hawa. Namaz sen aýtýanyň dädir. Hulas edebi sen aýtýan, hulasa şu kemçilik bar, kemçilik bar. Pygamber Hudaýam özi aýdypdyr, zenany adam etseň şu sol gapyrgasyndan dogulanypdyr diýe. Egri, o da şu iň defek gapyrga. Gyşyk tüňk diýipdir-de. Zenany jemaatda bir gyşyklyk bar. Ýok, külüm tebigat şeýle. Bolup batdygy şo. Pygamber näme diýýär? Zenanynyň köpüsini men cehennemde gördüm diýipdir. Ýa Resulallah näme diýip diýlerinde, Ve yekfurnel aşir diýipdir. Adamyňyza näşükürlik etýäňiz diýipdir. Näme näşükürlik? Pygamber onda diýipdir. Her näce hytmet et diýipdir. Her näce hytmet et her. Inäleke bir gün narahat bolsa, senden haýyr göremak diýe. Gel onuň sesini dogurla. Şol ýaly gyzy diýipdir da babajan. Zenana bolup batdygy şi. Eşitýäňmi? Oň ýüreginde bir sen gadyrdanyň etmän duran, bolup batdygy şi, bolup batdygy şi. Ha, görsen senden meni haýyr göremak diý. Eý, näme haýyr edipdirsiň ha? On men şonda pygamberin dilinden ogşamaly diýen özüm. Biz ahumalys ki eşitýär, eşitmeýän duramda diýen. Her näce gaw diýseň-de, Hulasa şu bolup batdyk şeýleýleň. Ha, men senden ne haýyr göremak diýmeler bar ýek ýarym. Bolay bolýar da, pygamber men şonda diýen pygamber dilinden ogşamaş diýen. Ajap aýdyp goýupdyr, diýipdir da, ýene ýene iki dakikadan ýene öňki kim ýene. Ne ýene öňki bolmaly. We sen aýallygyny bar ahim. Ýani gülük geçirmeli zatlar bar, bolupdyr da näme sen näme yzyna gitjek bol näme. Güzeşli bolmaly, sabyrly bolmaly baba. Ýaşaýyş da sen näme. Ha sen şu wagt sen bir zady döwseň öz öýüňde kim bejermeli? Niye sen bejermeli şu şeyde? Onuň üçin döwme, ýürek döwme oň çäkden şu suratynda. Hawa. Bir olakan tabşyrygym da aýallygolara. We de erkek zenanlarda zäf bar, biziň de zäfimiz bar. Biz erkekden ulakan zäfşi. Biz gaharymyz gelse, Biz hak bolaýly, nahak bolaýly. Aga, biz şu dada bara hem dogry durmamyz gyn. Köplenç erkekler şeýle-de. Biz öýe bir zady gaharymyz gelip dur-da. Aýallar olardan tagaza şi, biz erkekler gaharymyz gelende, biziň aýtýanymyz hak bolan, haklygy bilen işiň bolma, nahak bolan işi bolma. Kepleme bäş daga sen. Ýa, şu çyk diýdik diýäm şu gapydan çyk sen. Pal palany şol iş, şu gahar gelip durka şol iş diýe biziň biz erkekliň diýen şoda ediň siz ýöne. Etmeseň näme, etmeseň ala barka da gel soň muň yzyny dogurla. Şu ýani men şu biziň zähmimiz da şeýle. Pygamber Hudaý näme diýipdir öde? Pygamber Hudaý diýipdir da. Dag öz jaýyndan tüýşdi diýse ynanyň diýipdir. Emma ahlak öwez boldy diýse ynanmaň diýipdir. Ahlak adam öwez bolmaýar. Adam biz erkek adamyň şu zäfi şi. Barda-da birden gyzýas, gahar gelýär. Soňra marahym özümiz peşiman kim ýene-de. Şu biz aýally oglumyz eger erkek adamla gaharlanyp durka, hak nahaklygyň işimiz ýok biziň. Şo taýda keplemese-de bir bäş dagajyk, şoň yzy gülalalyk bolýar. Ýok, sen şo taýda erkek adam bilen şahba-şah bolsaň, dikleşseň, bilmeýän ýok söz agzyňa alsaň, Oň oň yzyn soram dogurlamaklyk gaty kyn ýatyr. Gaty kyn ýatyr. Ahlak, bir de ahlagyň hakynda bolsa, sen indi adamyňa çatylypdyrsyň, zenanaňa çatylypdyrsyň, ýaşap ýaňda, indi bir-birini tanýaň kim sen? Bir günde, iki günde, bäş günde, bir aýda, iki aýda ýaşap ýaň. Sen zenanaňy tanýaň, ahlagyny tanýaň-da. Oň sen şu ahlagyny oňuşmaklyk gerek. Her haýsynda bir ýagdaý bar. Ha, her aýyny bir ýagdaý oňuşmaklyk gerek, bilýän oňuşmaly. Sen bilýän sen şuň adamyň gylygyny bilmän bilmän mu näme sen? Bilip durna şuň gaharjaň şi, şijire şi. Ha, falan jire şi. Ýa gawy ýerlerde kän. On şoň gawy ýerlerini istifade edip, şoň bir ýeke gaçýan ýeri, bozgullyk salýan ýerlerini şodan rahat etmeklik gerek. Ta inşallah ta näme sen zendigilerimiz gülalalyk bolsun ýani. Hawa. Osam ýaşaýyşda kynçylykly döreýär. Narahatlyk döreýär. Şu kynçylyk narahatlygyň hemmesiniň şerigatda ýoly bar. Şu ýoldan gitmeli. Bir zadyň ýitipdirmi? Pygamberimiz öwredipdir. Inna lillahi we inna ileyhi rajiun. Allahumma ejurni fi musibeti we ahluf li hayran minha diýipdir. Men bir aýdan bilen öwrenmeli kyn ki, kitap bar, Da'wat Salihat bar, Hesnul Muslim bar, Penahgah Mu'minin bar. Şu kitaplary almaly, şu zatlar şony Pygamberimiz öwredipdir. Bir zadyň ýitse inna lillahi we inna ileyhi rajiun. Ýa okaýan dogam okysaň, Pygamberimiz diýipdir, ýa şoň özi tapylar, ýogsa-da Allah Taala şoň ýerine gawusyny berer diýipdir. Kim aýtdyr? Pygamberimiz aýtdyr. Şoň aýdan hak. Arada bir welaýat maňa deň urtdy. Kim sen diýdim? Onda men falany, sen şo guçanda men mobaýlym ýitdi, sen şo zady maňa doga ýazyp berdiň, men şony okydym, o da tapyldy. Men hem şoň üçin aslynda zehinden çykypdyr, ýani durupdyr, pikir etdim, şony ýadyma düşdi. Bu pygamberiň aýdan hak. Haýsy bir muşkil düşýär? Şu taýda dinimiz näme diýipdir? Palan zat ýitende ol palan porhan işana ýene bir zady ki barmaklyk imanyňa ters nikäň pozýan zat. Ola ki küllen bir tätil etmeli zat. Haýsy muşkil düşýär? Yslam näme diýipdir? Kuran näme diýipdir şu taýda? Şoňa meňzeş. Göz degmeden gorkýarsyň. Göz degmeden gorkýarsyň. Näme okymaly? Dogasy bar. Şu suratynda jadu jembelden gorkýarsyň. Näme etmeli? Gije basyrganyp turýarsyň, näme etmeli? Gije ukyň tutanak, näme etmeli? Weswese bolýarsyň, näme etmeli? Bilen söz bagyşlaň, duşmanma adamlardan gorkýarsyň şerinden, näme etmeli? Garzyň bar, näme etmeli? Oglanyň bolanok, näme etmeli? Şoňa meňzeş şun ýalak zatlarda hemmesinde dinimiz bize dessur goýupdyr musulman dogan. Ajap bir din abi. Pygamberimiz näme diýýär? Şeýle bir din getirdim, leýluha keneha diýýär. Gijesi gündiz ýalak diýipdir. Şu gijäň bilen gap-garaňky gözüň görenak, şeýle bir ýagty ýol diýipdir, men size getirdim diýipdir. Şu gijesi gündiz ýalak diýipdir diýip. Şu gijesi gündiz ýalak ýoly goýup bihut zatlaryň yzyna düşmeklik Häki robot bar, robot bilýäň. Häki robotyň dessuratyna ters gitseň, sazendäň aýdan ters gitseň, oň başyna näme gelse gel-amalla. Şu zatlar biz Yslamdan sorap durmaly, Kurandan sorap durmaly musulman doganlar. Hawa, o hem bir zatda beter muhim, zendigide muhtelif muşkilatda gelýär. Muşawir intihap etmeli özüňe. Ahundan, molladan, tejribekar adamlar daş çöwreňde maslahatlaşda dur. Türkmenler näme diýipdir? Näme diýipdir türkmenler? Maslahatly don gysga bolmaz. Gysga-da bolsa, ökünji bolmar diýipdir. Ýaşaýyşda muhtelif ýagdaý gelýär. Her bir zadyň hakynda. Her bir zat aýtjak oturdym ýadyma düşdi. Hä zehinden çykdy diýdim ha. Zenandan gorkýan zat ikilenji aýal almak diýdim-de. Zenanany eger adamyňyzyň ikilenji aýalyndan gorkýan bolsaňyz, men olakan tabşyrygym şu bi belki muhabbetde ýer içerdaşsa, düşekdeş bolmaklykda kemçilik etmäň. Daşardaky daran diýlen köýnekliler erkek adamlary gaty weswese etýär. Eger şu mesaýylaryň hakynda erkek adam mähri ganmasa, Başga ýere gidermika, gitmermika diýmeýän. Başga birini gözlärmika, gözlemermika. Başga birine göz dikermika, dikmer diýme. Hiç şek etme muňa ýani. Şu sadan aýdany bolsa, bu kynçylyklar bilen az adamyň bu zatlar ýadyna düşýär bilýäňmi? Emma şu mesele jaýyna gelmese, Şol duýgy, şol gerekli zat ýerine gelmese, ol erkek adam setdese fesada çekilýär dost. Setdese fesada çekilýär. Hetmin gerekli zatlary näme etmek gerek? Alada etmeklik gerek. Bu bir wagtda bolýar elbetde zenana jemaat ynjypdyr. Hulasa. Bir-biriň bar ahim. Ýaşaýyş seň ýaşaýşyňda. Her kim öz bir öz malyň öz malyň özüni dargatma dargatmajak adam ýok, dargatjak adam ýok ki. Ýöne şu zatlar derňemeli, ýogsam şuň yzy telekä barýar. Bada gelip meşweret etýärler dos oglanlar. Zeň urýarlar. Näme diýeyim men şindi diýýär. Näme diýeyim men şindi diýýär. Bazar şuparym diýýär, falan şuparym diýýär. Gelipdi diýýär, aýdamda da diýýär, ziň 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 diýýär. Zährim or etýär saňa diýýär. Men näme diýeyim şindi diýýär. Men saklap bilmeýän şindi diýip dur-da. Men takap başym. Men men näme edişim? Men näme üçin şuny aldym sen diýip durdy maňa. Onuň bir Çabaharda maňa näme urdy? Men şuny näme üçin aldym men şuny diýdi. Çabaharyň bazary durşuna fesat diýdi. Bu da öýe gelende ziň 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 diýe, men näme üçin aldym şuny diýe. O men bir şey towsiýeler aýtdym özüne. Kişi zatly beter muhim zat musulman dogan. O hem ýaňy gürrüň aýtyp gürrüň aýtyp barýardym. Maslahatlaşmaklyk. Şu muşkilatlarda maslahat alyň. Näme edeýin? Nä form etsem gowy? Näce etsem gowy? Bu bir noktamda aýdaýyn. Muny hem gürrüň tökedeýin inşallah. Pygamber Hudaýa mübarek bir hadisi bar. Istainu ala umurikum bil kitman diýipdir. Fe inne kulli zi ni'metin mahsudun diýipdir. Etjek işleriňizde basyrmadan kömek alyň diýipdir. Hemme gowulyklary aýtmaly däl. Hemme etjek işlerini aýdyp durmaly däl. Hemme bolup duran ýagdaýy aýdyp durmaly däl. O näme diýip? Pygamberimiz diýýär, her bir nygmat eýesi diýýär, şoňa bakyçlyk edilýär diýipdir. Düşünip bilýärmi aýtýan zadymy? Zendigin diýip, men geldim, men şeýle gawy, gyzym bilen men şeýle gawy, körekem men şeýle gawy, falan. Şu özüňkini beter. Hem bir Hudaýyň nygmaty diýip bir öz çyn ynanýanyň ýanyna aýtsaň aýdarsyň. Ýöne şu zatlar agzyňy dolduryp zol onuň munuň ýanyna gürläp, begenip aýdyp berseň, Bahylçylyk etýärler. O hem näme yzyna jadu etýärler, doga tumar etýärler, ýaman zatdy bu da. Zendigiňi felejede aýarlar. Şu gawulyklaryň hemmesini aýtmaly däden. Basyr gawulyklaryňy. Näce ýaşa elhamdülillah Hudaýa köp şükür gawçylyk. Beter öwü görseň, beter häkesi berseň, bahylçylyk etýärler bar. Onsoň şoň yzyndan teleke kast etýärler. We şu zady bar-a, şu ýaňky şu fezaý mejazyda şu wagt şu oguljygyň ekiniň goýmak, gyzjagyň ekiniň goýmak, şu ekiniň üstünden jadu etýärler diýýär. Oglan bolman ýerler bar, gyz bolman ýerler bar, içi ýetmeýän ýerler bar, bahyl adamlar bar. Bahylçylyk bir dert ahym o. Ha. Onuň şola bahylçylyk edip, ondan jadu etýärler. Şu awdallyklary basyrmaly, gawulyklary basyrmaly. Hemme gawulyklar onuň munuň ýanyna Agzyň bara hem bir boş göberip aýdyp durmaly däl musulman dogan. Inşallah şu zatlary etsek, inşallah umyt bar Hudaý tebarek we taala hem dünýämizi hem ahyretimizi abat etsin. Inşallah men säý eden Allahdan towfik berdinden her hepde şu mesail hanwada giden bir live goýaryn inşallah. Başardygyma görä mende sogap antama. O başyky nagadyr metalyp bar ki men öňümde. Men haýsy aýtjagymy bile bakayyn. Nagadyr metalyp bar, ýani derdi delle gelýär de bize. Instaň üstünden, Telegramyň üstünden, WhatsAppyň üstünden, SMS-iň üstünden derdi delle gelýär. Kän kynçylyklar bar zendegilerde. Umuman ne bihut bir bihut gürrüňde. Zat ýok ýerden. Yani bir dogry maslahat alynmany, zat edilmäni, ora bir bihut ýere barmaly. Barypdyrlar. Hä şeýtmelmiş jowy, beýtmelmiş jowy diýip durarlar kän. Allah hemmämize towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.